Salam. Menemde de ödük balım maradı görürüm ereyniydim. Men 40 yaşımda. 3 çağam var. Türkmen ani ilki bilen öz çağacıklar üçün yaşayan ekeni. Men şoňa göz getirdim. Ýogsam Zenan hökmünde men doýgulam bir wagt ölüp gitdi. Barpka 26 yaşımda. Men ikinci çağam bolandan soň ýaňy bir 40 çyleden çykaýan döwürlemdi. Bir gün öýümde jaň elli damaşyň telefonu. Allym gülen bir sojap ağlayan ayal jaň edýär. Men ýollaşyma telefonu çagyrýanyny aýdýar. Menim näme boldy diýsem derrew aýtşaňa telefonuna hiç sada jogap bermesin, hiç bir jaňlara jogap bermesin diýip gyýryp bir ağlaýar. Menim siz kim, näme boldy diýdim. Gysa garada hem ağlaýar hem bagşla men sen ýollaşyň bilen gatnaşyp edýändiňden men öz ýollaşym telefonumda sen ýollaşyň bilen nähli ýazan ýazgylamy mähli zatlar billi gördü. Indi haýyş edýän oňa aýt. Ol hiç hileki jogap bermesin diýdi. Telefon koydu. Men dilim tutulan ýaly näme diýjegimi bilmän ýollaşyma bu zatlary aýtdym. Gelinne. Oňa bir aktam. Soňra men düşünmedim bu bolan zatlaň mansyny, zadyny sorasam olam bağışlayını qaytalanmaz diýip çağalarından andışdy. Ýöne men dünýäde herkelik adamyň bardygyny bilsem de ýollaşymyň beýle adamdygyny bilemokdym. Çağalarından andyjan adam şo meselede men bir näçe gedek ağlady. Men ony bir näçe gedek yalanlarına, başka zatlarına, başka dinanlar bilen tuttum. Men janymyň ýan ýeri edeniň çağalymdan antışmady näme? Suýal çağalymyň adyny tutanynda men sanrap başladym çağalymyň adyny tutmak, olaň adyny antışmak aýdyp diýdim. Men hem zat bilýän hin hakynda diýdim. Bolýa näme jan bolsa etsin, men barbyr duýgulym öldü. 20 ýyl bäri ýaşaýan meni şu bolan wakalam içinde en bir sarstyran waka bir gedegem ýakyn garnaşlymyň biri. Tas dogry men ýollaşym bilen garnaşlygymyz gitmesin, daşkynrak garnaşmyz gitmesin diýip bizi biriktirdiler. Guda boldular. Ýogsam men şol loňaýdan edip şolaň sözünden çykman diýen ýaly maşgala boldy. En bir hayran galan adamyň bir gedek bir garnaşlymyň biri haja gidipdi gelin. Şu yerden men ýollaşym bilen ýazyşan zatlaryny gördüm. Hajyda ziyaretde wagty şeýle ýazyşmalar men ağım çatalak. Sadagasy boldugum men günäm bagışlasyn. Ýöne o ýerde herkim barýan bolmaly. Soň men bu zatlary içime salyp bilmedim. Ýeme zady geçirsem de men şu zady geçirip bilmedim.
Gaýna tam ýogully. Garnaşymyz bolansaň olam pata geldi. Ýa-ni hakkaja gidip ýolbaşym bilen ýazyşýan, gatnaşýan gelinem geldi. Men oňa patada oturanam bolsam, ýolbaşym bilen gatnaşygyny bilýändigimi aýtdym. Hemem nädip şey dip bilýänligini soradym. Onu da hacıda wagtynda. Ol sapalak etdi de boyun almadı. Ýanada aýallygylar bardy. Boyun almanam turup gitdi. Menem patada oturan yerimden başymy ýaýkap galdym. Gaýnanem bu zatlara inanmaýanlygyny aýtdy. Ýöne men oňa suwutnamalamyň baryny ortaga attym. Soňam men şu zatlara aýdan bilip ýolbaşymyň gahar geldi. Menem jan ýanan adam ulylim bilen gyýgyrdyň. Siziň gatnaşygyňyz haýsy, siziň mukaddeslikligiňiz haýsy, siziň antyňyz haýsy, siz ýaly ýerbes sözler diýdim. Ýolbaşym meni erbet edip urdy. Gara şu wagtym men haýran galýan zatlarym şu salihatly bolmakluk ýa-da edepli bolup maşgalan saklamaklygy öwredýärdiler bize. Men şu öýüň ody bilen gelip küle bilen çykyp taşyndan işläp çağajyklygma şey dip ýörkäm, men ýolbaşymdan kän gedekler dönüklükleri gabat geldim. Diýmek maşgal üçin başga da zatlar gerek bolmaly bilmedim. Men kän gedek aýrylyşjak boldum, emma her gedek diýen ýaly baryp antyçyp ýalap men saklaýar. Meniň antlaryna, iş zatlaryna inanamok. Ýöne aramyzda 20 ýyl ömür, hemem çağajyklam bar. Bu ýaşdan soň olary ýetim ýetir edip gepe gurruma goýusum gelen okansam iki tarapymdan garnaşlyk bolansaň men herne ýüregim doňdy, öllü diýsemem şu zatlar ýatlandy, birinji gedek ýaşaýan ýal doýguny başdan geçirýän. Ýüregim bir sarsyp gidýär. Maňa edilen dönüklükler tanayan, bilýän adamlar tarapyndan öldür bilmediklerän bolup men bilen gatnaşyklar. Şeyde her sahypa ölüm diýemde de ýatlamdy her gedek täzeden ýaşaýar. Goý hiç bir zenan men çeken hasratlarymı çekmedin. Ondan bir wagt bile antyçmellerle öwredýärdiler, indi bilýän şonda hem çyn öwredýärliklerini. Asyl antyçyp soňuny ozulýan bolmaly. Şoň üçin mukaddeslikliň atlaryny tutup antyçdan bolmayan bolmaly, şonu men özüme iň ýakyn adamda duýdum. Eni menem da gözüm yumdum, o sahypalar yapdym. Men zinan hükmünde ölü bir adam çağajyklam üçin ene gaplan ýaly bir zinan. Men olar hatda ýolbaşymyň antyndan goramaga taýýar. Himmedatdan taýýar, men çağajyklamyň adym tutmadym. Öz hapalyklaryna, özüniň bir ýalanlaryna olaň adyny goşmadym. Men durmuşum kadat boýunça, ýylyň günüň gözü boýunça bir öýden girip çykyp ýaşap ýördüm. Munun beýlegim hiç kim bilmediýär şeýle bolar. Ýöne men siziň ykballar atly sahypaňyzdaky gelin-gyzlaň hatratlaryny duýup özümem paýlaşasym geldi. Sebäbi gynanyrmynça kolp öýde ýakynlanma
aýdymam bilem ok. Diňe gaýnym bilýär, olam bagyram näme men wursa menkilik, oğlun wursa oğlunklyk. Ece däwňe düşünýär. Tikine güýmenýän, ilişlere güýmenýän ýöne içim paramparça. İthafça açıklamayacağım. Hemem hakkaca gidenler ziyaretler kabul olsun. Hemem olur gidenlerine de gelenlerine de Allah canım mukaddes buyruklarını yerine getirsinler. Bolmasa da bir benden yerine alıp gidip oturmasınlar. Öyregen sağlık adam gidiyor. Barabam surat atışıp söýgüllüňizi başga biriniň ärine şu ýaldatlar gönderjek bolsaňyz bir pekide bir musulman benden ýerini bir saklamaň. Sağ olun.